Eý jowan oglanlar, size ak akyl aýdyp bereýin. Bir gyz oglan bellenende bir oturşylýar-da, şonda gör, ozal-da kän aýdylandyr şi mikrofon, şi tribundan, şi minberden. Gör, seň üstüňden özi zindigi etjek adam zindigiň adamsy däldir. Aý, ärim bar diýdirse bolýar-da, öz öz hoşlugy bilen boljak bolsa, seň adamyň däldir. Hä, ärim menen men ýaşajak, güljek diýýän heleý seň adamyňdyr. Hakyldyr, gadyryn bil. Seň arkaňdan özi gülüp ýaşajak bolsa, ýa danyşgasynda, ýa bazarynda, ýa öýünde, ýa mähellesinde ärim bar diýdirse boljak bolsa, Şoň kepleýän kefinden aňjak bol. Şol adam seň ýaşajak adamyň däldir. Ölinçäň içiň ýakyp, bagryň ýakyp geçer. Seň menen gülüşmäň barnamasynda däldir. Emma görýäň seň zindigiňe goşulyşyp seň menen gülüşmäň barnamasynda bolsa.